26 fevralda Aşgabadyň hususy dükanlaryndan alkogol önümlerini aýyrmak boýunça reýd geçirildi. Bu barada Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary habar berýärler. Düň tutuş şäher boýunça hususy dükanlarda reýd geçirip alkogol aýyrdylar. Bazarlarda alkogol satýan ýüriten okatlar bar. Olardan başga ähli dükanlary hem barladylar diýip satyjylaryň ençemesi bilen söhbetdeş bolan Azatlyň habarçysy aýdýar. Onun sözlerine göre häzirki barlyklar alkogoluň ziyanly täsirleriniň öňüni almak boýunça kanunyň talaplaryna göre geçirilýär. 2018-nji ýylyň dekabrynda kabul edilen kanun şu ýylyň başynda güýje girdi. Türkmenistanyň häkimetleri alkogoluň sowdasyna gadagançylygy we çäklendirmeleri birnäçe ýylyň dowamında ençimegedek girdipdi. Ondan öň gadagançylyklar adatça ýurdun syýasy jemgyýetçilik durmuşyndaky uly wakalaryň öňü tirasynda şeýle-de saglyk aýynyň dowamında girdilýärdi. Her ýylyň aprel aýynda ýurdun ilaty guramalaşdyrylýan sport çärelerine köpçülikliň gatnaşýar, ýurtda alkogol içkileriniň öwetçilimiň sowdasy gadagan edilýär ýa-da çäklendirilýär. Odalky edeki ýurdun iri şäherleriniň hususy dükanlaryndan alkogol önümleri geçen ýylyň iýul aýynda Türkmenistanda 2018-2024-nji ýyllar aralygynda alkogoluň garamat täsiriniň öňüni almak boýunça milli programmanyň kabul edilmeginiň ýa-da köpçülikliň aýrylypdy. 8-nji ýylda Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtda hususy dükanlaryň şol sanda alkogol satýan nokatlaryň köpçülikliň ýapylyp başlananlygyny habar berdi. Türkmenistanyň häkimetleri ondan öň alkogoluň sowdasyna gadagançylygy 2017-nji ýylyň tomsynda Aşgabat 2017 halkara sport çäreleriniň öňü tirasynda girdipdi. Alkogoli çäklendirmek boýunça kanun 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwarynda güýje girdi. Emma kanunda gözüňde tutulýan düzgünleriň Aşgabatdaky alkogol sowdasyna täsirleri häzirki wagtda has duýulyp başlandy. Ondan bir ay ozal uly supermarketlerde alkogoluň akşam saat 8-den soň satylmagyny gadagan etdiler. Emma biziň dükanlarymyzda mydama satylýardy. Men öz dükanymyza birnäçe gün barmadym. Emma şu 7:30-da baranda alkogolly tekçeleriň üstüniň örtülenligini gördüm. Maňa alkogoluň 10-dan akşam saat 8-e çenli satylmaýanlygyny jogap berdiler diýip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Häzirki wagtda Türkmenistanda alkogol önümleri dinç günlerinde satylýar. Täze kanuna göre 2021-nji ýyldan başlap alkogol içkileriniň sowdasy dinç günleri barlardan we restoranlardan başga ýerlerde gadagan ediler. Resmi maglumatlara göre alkogoluň ziyanly täsiriniň öňüni almak boýunça kanun raýatlaryň saglygyny goramaklyga we jemgyýetde sagdyn durmuşyň ornaşmagyna gönükdirilýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow özüni sagdyn durmuşyň wagtçysy eglan edýär. Şeýle-de ol ýurtda temmäke garşy görüşüň inisiatory bolup 2025-nji ýyla çenli ýurdy temmäkeden doly azat etmegi planlaşdyrýar. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçylarynyň we söhbetdeşleriniň sözlerine göre alkogol önümleriniň sowdasyna girdilýän resmi çäklendirmeler ýurtda spirtli içkileriň gara bazaryny döretdi. Türkmen häkimetleri alkogol önümleriň sowdasyna girdilýän çäklendirmeleri kommentirlemýärler. Döwlet mediasy bu arada habar bermeýär.